Aşgabatda plastik ve karton yığınayıcılar has işçileşdi. Liwap vilayetinde metal galındylaryny yığınayanlar köpeldi. Habarçylaryň aýtmagyna görä, bu ýagdaý gaýtadan işlenilýän tirişdeleri kabul edýän kärhanalar tarapyndan üslegiň we bahalaryň ýokarlanmagy bilen baglanşykly. Türkmenistanyň paýtagtynda şu wagt karton gutulary ýetmezçilik edýär. Köp adam zatlaryny gaplamak üçin karton gutularyny tapmakda we satyn almakda kynçylyk çeker. Bu arada habar berýän Azatlyk radiosynyň habarçylary gutularyň ýetmezçiliginiň resmi sebäbini anyklap bilmediler. Ýöne olaryň sözlerine görä, bu ýagdaý karton ýygnap tapşyrýanlara azy kasaplanýan ýumurtkanyň beriljektigi baradaky myşmyşlaryň fonunda göze çykypdyr. Durmuş ykdysady kynçylyklaryň güýçlenýän wagtynda uly nowatlar azyk gytçylygy, bahalaryň ýokarlanmagy we işsizlik ýaly problemalara duçar bolýan köp adam güni görmek üçin alternativ girdeji çeşmelerini gözleýärler. Şol sanda donor bolmak isleýän, emlägini satýan we hapa taşlanýan gaplarda azyk ýa-da pula öwrük boljak zatlary gözleýän adam köpelýär. Türkmen häkimetleri ýurtdaky kynçylyklar barada irada resmi düşündiriş bermeýärler. Adatlyň habarçysy gaýtadan işlenilýän tirişdeleriň käbiriniň bahatynyň kabul edýän kärhanalar tarapyndan ýokarlandyrylandygyny aýdýarlar. Hususan da plastik ýygnamak hat girdejili bolupdyr. Plastik gaplaryň bahasy 1 kilogram üçin 3-den 7 manada çenli ýokarlanypdyr. Şonuň üçin zibil taşlanýan gaplaryň daşynda üşýän bästeşleriň sany hem artdy diýip habarçy bellädi. Bu aralykda ýurdun gündogorunda Farab şäherinde renkli metallary ýygnaýanlaryň sany epesläpdi. Köne hojalyk teknik enjamlaryndan, elektrik kabellerinden, awtologlaryň radiatorlarynyň we beýleki böleklerinden mit alınýar. Liwap vilayetindaky habarçymyzyň sözlerine görä, renkli metallar esasana mis gaýtadan işlenilýän tirişdeleri kabul edýän alyjylar tarapyndan satyn alınýar we 1 kilogram üçin 40 manat hödürlenýär. Hususan da haladelniklerden we kondisionerlerden birnäçe kilograma çenli mis alyp bolýar. Azatlyň habarçysy bu çygmalyň bir kanun bazarynyň gülläp ötýän wagtynda ýurdun kanunçylygynda renkli metallaryň käbir görnüşleriniň sowdasynyň gadagan edilendigini belleýär. Düzgün bozonlar ýüze çykarylsa, olara azatlykdan mahrum edilmek ýa-da ýurtda bellenilen iň pes aýlygyň 100 essesine barabar jerime salmak ýaly jogapkärçiligiň göz öňünde tutulýandygyny habarçy aýdýar. Soňky birnäçe hepde bäri Aşgabatyň polisiýasy zibil ýygnaýjylara garşy görüşini güýçlendirdi we hatda jemaat işgärleriň geyimine geyinen adamlaryň zibil taşlanýan gapyrjaklaryň ýanyna barmagyna ruhsat bermedi. Mart aýynyň ahirinde mardaky habarçylarymyz ýerli polisiýanyň zibil ýygnaýan we köçelerde dilekçilik edýän raýatlara garşy görüşýänligini habar beripdi. Käbir ýagdaýlarda polisiýa galındylary döwürmäge ruhsat almak isleýän adamlaryň jemaat gulluklaryň işgärleriniň eşiginde bolmalydygyny talap edipdi. Hapa hupanyň arasynda azyk, çüýşe, plastik we soň pula öwrük boljak beýleki zatlary gözleýänleriň sanynyň çalyp köpelýän wagtynda hökümet ykdysady krizisyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýär. Türkmenistanda birnäçe ýyl bäri bar bolan ykdysady kynçylyklar şu ýylyň başyndan epesli güýçlendi. Işsizlik şertlerinde has köp maşgala öz garry garyndaşlarynyň pensiýalaryna, çagylara we maýyplara döwlet tarapyndan berilýän ujypsyz kömek pullaryna garaşly bolýar. Ýurtdan gitmek isleýänleriň sany barha artýar.